Matematika sabagын ötöbüz. Depteriňerge bugünkü çyzgylan jazasıňar. Öte turgan temabys altyny kemitүүnүн jadwaly. Sabagdyň maksady misaldарды işlөө sabak arkulu ötülgen temalar boýunça maglumatlарды kaýtalap misaldарды atkarasyňar. Matematikalyk oýlaňňar, ojeki esepdөө jönдөmdүүлüğüňөр, eske sakdoňar, oý jügürtüňөр önüge taktyka, tazalykka tarbiýalanasyňar. 168-nji misaldy depteriňerge çygarasyňar. 169-njy misalda kızım bilen belgilengen altyny kemitүүnүn jadwaly 6 misalынан baştaldy. 170-nji misal masale symbat jipke 7 kızıl şuru, andan 3'kö aşyk gök şuru tizdi. Symbat jipke bardy kança şuru tizdi. Çygarabys 7'ge 3'tü goşsak 10 gök şuru. Emi 7 kızıl şuruga 10 gök şurunu koşabız. Bardygy 17 şuru. Jowu jipke 17 şuru tizilgen. Depteriňerge jazasyňar. 171-nji misal bizdin agorotda 8 tüp karagat, andan 3 tüpkö az malina ösüp turat. Bizde kança tüp malina bolgon? Demek az degende alabız. 8'den 3 alabız. Barabar 5 malina. Jowu 5 tüp malina bolgon. Depteriňerge jazasyňar. Ýüge tapşyrma 172-173-nji misaldar.